Polis soruşturması başlıyor. Sağlık Bakanlığı ayrı bir soruşturma başlatıyor ve 5 sağlık çalışanı, çoğunluğu hemşire, tümü tutuklanıyor. Tabii KKTC'de 28 oktyabrda Türkiye televizyonyasının habar vermegine göre Demirgazyk Kipr'da Doktor Burhan Albantoğlu döwlet hastahanasynda pajygaly waka bolup geçdi. Agyr hastalar bölümindäki 20 günlük bäbekleriň jemi 7 bäbegiň imitlenýän süýtlerine suw goşulmagyň yerine ýalňyşlyk bilen arasda etil alkohol gatylypdyr. 20 günlük bebek, Mihrimah bebek, Toydumadov, Türkmenistanlı bir ailenin, çalışan bir ailenin yeni doğmuş bebeği. Bu akıl almaz hereketiň netijesinde Türkmenistan vatandaşlary bolan ýaş çatynjalar Toydumuradowaryň 20 günlük Mehrivan atly bäbegi zäherlenip ölüpdir. Beýleki 6 san bäbegiň hem saglyk durumlary agyr ýagdaýda aýdylýar. Bäbeklerin agyr ýagdaýa düşendikleriniň habaryny ene atalaryna ýetirmändirler. Ýagdaýdan habardar bolan ene atalar hastahanada dawa jenjel etdiler. Wakanyň sebäpkärleri bolan 5 dinan şepagat uýasy yerli polisiýa işgärleri tarapyndan göz astyna alınıp tuğduň öňünde hasap berdiler we saklanma möhletleri ýene 3 güne çelini uzaldylypdyr.